Arkamdan alty sany griža aýyrdylar. Bir hepdeden soňam ödümi aýyrdylar. Şo taýda 24 gün boldum. Hindistanda. Aý ondan geldim öýe indi. Geldim ol indi ýaňky ýaňky hiç bir ýene bir azajyk grižam gowy bolup ol indi başga ýerlem goýanok-a meni. Bu pankreatit diýip, sahar diýip, bu ýürek diýdi, bir ýürek infarkt geçirdim. Men bara hiç asyl sagalamok-a. Rahatlyk ýok. Aý ony o bolnisa girýän-ä pankreatiti bejertýän. Beýlekä girýän ýüregi bejertýän, bejerenok. Beýlekä girýän damaryňa kolran bolýar. Aý men aýtýan haldan düşdüm, halys. Ondan bir günden bir gün ondan gaçyp gaýtdym iň soňky bolnisadan. Aý borly men indi gideýin diýdim-de. Men diýdim şo Myrat diýdim kän maňa diýdim gel diýdi ol men şoň ahy tutdy oglum. Men Myrada gitjek diýdim oglumam sen tutubilmersiň eje diýdi. Men şu gün öýde tutjak diýdim. Ertirem äkitmeseň men ýola çykyp gitjek diýdim ogluma. Üç gün diýlende üsgülewim aýryldy. Böwregimde daş bardy. Bul ine gan gelip, ganjymak gelip, buşugyp ýygy-ýygydan, ýygy-ýygydan bular Ince neme ger, biynjalyk edip geldi bulaň hemmesi aşgazandan zatdanam tutup tutup işlenden gelip gelip aý gara şo bäş güne çenli meni helägräk etdi ýöne çydadym men Atamyrada zeýrenen ýerim ýok sebäbi men özüm günäkärdä öň gelmelidim men ona çydaýyn diýdim bu çaga öň gel diýdi gelmedim diýdim indem men çydaýyn diýip gijeler ýatman şu taýlamda tutup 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 böwregimden buşugyp her bäş minutdan gelip her bäş minutdan seredýän gan. Seredýän gan. Gije. Aý Hudaýa şükür ine indi iki gün bäri menden gowy adam ýok. Bäş gün diýlende pagta ekselim o nemeden. Indi men gün-günden bara ýeňleýän. Şu günem tutjak welin oglum aç diýdi. Indi dogtoram aç diýdi. Men açlygy bilemak. Hudaýa şükür ýüzde müň şul adamyň ömri uzak bolsun jany sag bolsun şu Hudaýjan bize beripdir şuny. Çagajyklaryna guwansyn jan Allam men-ä ine özüm ýaňadandan bara dogrymy aýtjak agym tutýa ýalança gelen ýaly-la meň gören görgümi adam görmez meň gören görgümi.